Türkmenistanda saýlawlary we sala-salşyklary geçirmek baradaky merkezi topurun giň ýaran saýlaw galplygy baradaky habarlaryň arasynda 12 martda geçirilen ilk prezident saýlawlarynyň netijelerini oglan etmegine garaşlýar. Hökümetçi Türkmen portaly.com neşriniň habaryna görä saýlaw netijeleri 14 martda oglan ediler. Ýöne bu habar efir üçin taýýarlanýan makaly 14 martda Aşgabat wagty bilen agşam saat 6 çenli merkez saýlaw topory hini saýlaw netijelerini oglan etmäni. İlk prezident saýlawlaryna Türkmenistanyň işden gidýän prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow we başga da 8 dalaşgar ýokary döwlet wezipesine dalaş etdi. Merkez saýlaw topory 13 martda beren beýanatyna saýlawlara gatnaşygyň 97,12 göterme deň bolanyny ma'lum etdi. Saýlawlarda ýol berilen düzgün bozmalar baradaky habarlara garamazdan Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy ilk prezident saýlawlarynyň ýurtda hukuk kadrlarynyň berja edilýänliginiň hemde demokratik ýörelgeleriň dawaralandyrylýan onuň aýdyň beýany bolanyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri saýlawlarda işden gidýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowa ses vermek barada saýlawçylary öňünden duýduruş berilýänligi barada. Şeýle-de 13 martda geçirilen gece bir welayatda nädogry kandidata berilen sesleriň Serdar Berdimuhammedowyň bähbidine üýtgedilýänligi barada habar berdiler. Döwlet telewizionyasy 12 martda dalaşgar Serdar Berdimuhammedowyň Aşgabatda bir saýlaw uçastygyna maşgalak zalary bilen ses vermek üçin barşyny görkezdi. Ol saýlaw uçastygyna döwlet telewizionyasy görä kakasy Mälikul Berdimuhammedowdan miras galan ak renkli lada kısmına avtolugda bardy. Ses verişlikden soň Serdar Berdimuhammedow İngiliz, rus we türkmen dillerine jurnalistleriň soraklaryna jogap berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow saýlaw uçastygyna ejesi bilen birlikde bardy. Döwlet telewizionyasy Berdimuhammedowyň ses verişlerini görkezdi. Watan habarlary gepleşigi beýleki 8 dalaşgaryň hem saýlaw uçastyklaryna maşgalak zalary bilen barışlaryny görkezdi. Saýlaw uçastyklaryna düşürilen video reportajlary görä ses vermezden ozal 8 dalaşgaryň beden temperaturalary ölçenli. Saýlawlarda ahmal bolan düzgün wazmalar tötänen jurnalist kameralarynyň obyektivlerine hem iýildi. Türkmen Nokot News neşri Türkmenistanyň döwlet telewizionysynyň saýlawlar baradaky video reportajynyň bir täsin pursaty üns çekmegi başardy. Neşriň döwlet telewizionysynyň alyp Twitterda paýlaşan bir videosyny saýlaw utusyna bir näçe bületen atýan bir türkmenistanlyny görmek bolýar. Halkara hukuk kadrlaryna laýyklykda saýlawlarda bir saýlawçy diňe bir ses berip bilýär. Türkiýanyň TRT telekanalynyň türkmen saýlaw uçastyklarynyň taýýarlan bir video reportajyny hem jurnalist kameranyň öňüne çykyş edýän makaly bir saýlawçy jurnalistiň arkasynda durup iki saýlaw bültenini saýlaw utusyna oklap goýup berýär. Bular diňe telewizionyanyň kameralaryna tötänen düşen ownuk pursatlar ýaly bolup görünse-de saýlawlar babatda tomoşaçylarda käbir sorawlar döredýär. Türkmenistana fevral aýyny möhletiniň prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul edildi. Bu kararyň aňyrsyna ýatan anyk sebäp gümürtük galýanym bolsa, bu karar Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipeden çekilmek niýetini ýaňdydyp ýaşlara ýol bermek istegini ma'lum etmeginiň ýa-da gawat geldi. 12 mart prezident saýlawlary garaşy Türkmenistanyň taryhyna iň gysgaly geçirilen saýlawlaryň biri boldy. Seňçiler bu saýlawlaryň ýurtda ýokary döwlet wezipesini resmi taýdan atadan ogly geçirmek üçin gurnulan ýasama çäre bolanyny aýdýarlar. Türkmenistan soňky bir näçe ýyl bäri ýeti durmuş ykdysady kynçylyklar başdan geçirip gelýär. Serdar Berdimuhammedow kasam kabul edip prezident wezipesine girişse, durmuş ykdysady taýdan lagar düşen ýurdu öz kakasyndan miras alar. Halkara hukuk goraýjy toporlar türkmen hökümetini öz raýatlarynyň syýasy we raýat azatlyklaryny berk çäklendirmekde hemde özüge pikirliligi basyp ýatyrmakda tanqid edýärler. Yurdun merkezi saýlaw komissiýasynyň habaryna görä Türkmenistanda geçirilen ilk prezident saýlawlarynda saýlawçylaryň 97 göterimden gowragy ses berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary ses berişlikde köpçülikleriň düzgün bozulmalaryň bolandygyny we saýlawlaryň netijelerini galplaşdyrmak üçin ähli şertleriň döredilendigini habar berýärler. Mundan başga da Azatlygyň Türkmenistanyň bir welayat administrasiýasyndaky çeşmesi 13 mart gecesinde goşudurnak içinde nädogry kandidata ses berilen saýlaw bültenleriniň ählisiniň çalşylandygyny habar berdi. 12 mart akşam Türkmenistanda saýlawlary we sala-salşyklary geçirmek boýunça merkezi komissiýa saýlawlarda ses berişliginiň tamamlanandygyny aýtdy we bu saýlawlara saýlawçylaryň 97,12 göteriminiň gatnaşandygyny öňe sürdi. Ýöne ses berişlik köpçülikleriň düzgün bozmalar bilen geçirildi diýip Azatlygyň habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Azatlygyň ýurdun bir welayat administrasiýasyndaky çeşmesi 13 mart gecesinde goşudurnak içinde nädogry kandidata ses berilen saýlaw bültenleriniň ählisiniň üýtgedilendigini habar berdi. Saýlaw
uçastyklary saat 19-da yapyldy. Emma häkimlik ähli saýlaw uçastyklaryna zerur netijeler bolýança hasabat iýermezlik barada görkezme berdi. Ýagny köp bolmadyk möçürdäki saýlaw bülteninde Serdar Berdimuhammedow bellenilipdir. Beýleki dala şäherler üçin köp ses berilipdir. Bütün giýje täze bültenlerde Serdaryň adynyň gapdalynda bellik goýdular. Diňe şondan soň ýary giýjeden soň häkimlik bültenleri kabul edip Aşgabat şäherine iýerip başlady diýip Adatlyň çeşmesi aýtdy. Bellesek 10 martda günüň dowamında habarçylarymyz ses berişliklerde köpçüliklerin düzgün bozulmalaryň bolandygy barada habar berdiler. 10 martda Aşgabatda habarçymyz adaty A4 ölçeğli kagyda çap edilen saýlaw bültenleri, olaryň hemmelere we çäksiz mukdarda paýlanandy barada gurrun berdi. Saat 17'de saýlaw uçastygy boş temen ýeketäk saýlawçydym. Saýlaw bültenlerini pasporta görä däl de kwartirada hata bolan adamlaryň sanyna görä berdiler. Pasporta asla seretmediler. 3 bülten berdiler. Sorasam ýene berjekdiler. Itim pişigim üçin sorasam hem berseler gerek diýip pikir etdim. Bültenleri adaty A4 ölçegli kagyda çap edipdirler. Diňe onuň beýli ýüzünde möhür basylypdyr diýmesen başga goragy ýok. Hatda belgileri hem ýok. Dip Aşgabatda habarçymyz aýtdy. Adatlyň söhbetdeşi öz aýdanlaryny tasdiklamak maksady bilen saýlaw uçastygynda berilen goşmaça saýlaw bülteniniň suratyny iýerdi. Liwap vilayatynyň beýleki bir habarçymyz bir saýlaw uçastygynda 11 ýaşly bir oglanyň tutuş maşgala ses bermek üçin gelendigini habar berdi. Oglan 4-nji synpda okuýanlygyny aýtdy we onuň elinde 2 pasport bardy. Men ondan näme üçin gelendigini soranymda ol kakasynyň işledigini we ejesiniň öý işleri bilen meşgullanýanlygyny aýdyp ses bermäge gelenligini aýtdy. Onuň sözlerine görä olara saýlaw uçastygyndan jaň edipdirler we islendik adamyň gelip bilýänligini aýdyp derrew gelip ses bermäge haýyş edipdirler. Dip habarçymyz gurrun berdi. Bu aralykda Türkmen News neşri döwlet telewiziýasynyň maglumatynda bir saýlawçynyň saýlaw gutusuna bir näçe bülten oklaýandygyny görkezýän video ýazgyny sosial ulgamlarda yerleşdirdi. Döwlet telekanalynyň kamerasy muny tutup görkezen bolsa, onda kamerasyz beýleki uçastyklarda näme bolandygyny gözüňe getiriň diýip neşri belleýär. Adatlyň Türkmenistanyň dürli sewitlerinden habarçylarynyň 10 martda ýerden beren maglumatlaryna görä, yerli häkimetler ýerden saat 7-den 11-e çenli aralykda köp saýlaw uçastygynda ses berişliginiň ýokary derejede bolandygy barada pikir döretmegi başardylar. Biziň saýlaw uçastygymyzda ses berişlik ýer saat 7-de Türkmenistanyň gimni bilen başlandy. Saat 9-a çenli saýlaw gutularynyň 4-den 1 bölegi doldy. Saýlawlara öňkü günlerde gyzyklanmanyň pes bolandygyna garamazdan bu gedek saýlaw uçastyklarynda öňkü saýlawlara garanyňda epesli köp adam bardy diýip Liwapda habarçymyz 10 martda ýerden habar berdi. Merkezi saýlaw komissiýasy saýlawçylaryň 51 göterüminiň ýerden saat 11-e çenli galynlarynyň günüň ikinji ýarymynda ses berendigini öňe sürse-de habarçylarymyz tutuş ýurt boýunça saýlawçylaryň sanynyň eýem gün ortan wagty epesli azalandygyny habar berdiler. Berk gözegçilikde saklanýan Merkezi Aziýa ýurdunda geçirilen ýerki saýlawlar köpler tarapyndan häkimeti Gurbanuly Berdimuhammedowdan onuň ogly Serdary geçirmek üçin diňe bir formallyk diýip hasaplanýar. Baryp saýlaw kampaniýasy döwründe başlanan gödök düzgün bozulmalar barada habarçylarymyz her gün diýen ýaly maglumat berdiler. Ähli büdjet işgärleri 10-11 mart aralygynda ses bermäge ýetişmeli. Egerde kimde kim ses bermäge ýetişmese, onda näme sebäpden ýetişmändig barada dilhaty ýazyp ýolbaşçylara düşündürüş bermeli diýip marly büdjet işgärleriniň biri adatlygy gurrun berdi. Mundan başga da döwlet medeniýeti häzirki prezidentiň oglunyň kandidaturasy üçin kampaniýa geçirdi. Beýleki 8 kandidat hakda hiç zat habar bermän Serdar Berdimuhammedowyň goşudurnagy içinde zehini barada gurrun berdiler. Şeýle-de Serdar Berdimuhammedowyň bäsleşlerinden hiç biri odal hiç bir ýerde görünmändi. Adatlyň habarçylary öz çeşmelerine salgylanyp, sewit häkimetlerine häzirki prezidentiň ogluny goldamak üçin onuň sesleriň ağzyndan 85 göterümni almagyny üpçün etmelikleri barada tawşyryk berilendigini habar berdiler. Täze prezidentiň kasam kabul ediş dabarasy 19 martda meýilleşdirildi. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşdyrlyk taryhynda şu wagta çenli geçirilen hiç bir saýlaw halkara synçylar tarapyndan hiç açan erkin we adalatly saýlaw diýip ikrar edilmedi. 10 mart gecesinde yaragly polisiýa Istanbulda ýaşaýan türkmen aktivisti Ediz Mehmedowyň öýüne girdi. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä, aktivistiň öýünde geçirilen polisiýa reýdiň öňü terasynda näwelli adamlar aktivistiň öýüniň giýerligesinde gül we içine şüpheli zatlar salynan sebedi goýup gidipdir.
İstanbulda yaşayan Ediyet Mehmedow'un gurrun vermegine göre aktivist 11 martda ir saat 10 töwerege öýünün girelgesinde şüpheli bir bukçany tapypdyr. Mehmedow kwartiranyň gapytynyň öňünde goýulan ullakan sebediň içinde bägül we konwert tapdy. Konwertde onuň ady we protest hereketine gatnaşýan beýleki iki adamyň Nurmuhammed Annaýewiň we Farhat Meýmangulyň adlary ýazylypdyr. Gapyň öňüne gül goýup gidipdirler. Gülde näme var? Hat var. Konwertiň içinde böyle yazılan kat. Men size bunu Telegram'dan atar isterseniz. Aşağına garşok vardı. Garşoğu aldım. Aldım da yani näme etdim silkeledim. Molin çoğta bir ses var. Ediyet Mehmedow hatyň türk dilinde ýazylandygyna adatlygy gurrun berdi. Bu hatda telekeçilik bilen meşgullanýan biriniň aktivistleri goldamak niýetini mälim edýänligi we Telegram ulgam arkaly ýary gejeden soň habarlaşmak isleýänligi aýdylypdyr. Bu ýagdaý barada ilkinji bolup habar beren Türkmen Helsinki fondy iki kompaniýanyň Aşgabatda işleýänligi aýdylýan bir näwelli türk raýatynyň adyndan ýazylan şol hatyň awtorynyň Türkmen rejimini tanqidleýänleri maddi we ahlak taýdan goldaw bermek isleýänligini aýdanlygyny we gejanyň ýaryndan soň bir 30 töwereginde WhatsApp ulgam arkaly aragatnaşyk guramak üçin nomerini berenligini ýazdy. Aktivist Ediyet Mehmedow näweli tarapyndan uğradylan bukçanyň içindäki zatlary gözden geçirende sebediň aşagynda 150 çemesi gram çal renkli paraşokly haltadygy, başga bir haltada metal şarlary, bir çüýşe ýagly suwuklugy, gyzyl simlerden 2 rulony we Samsung telefon batareýasyny tapypdyr we bu zatlar onda şüphelenme döredipdir. Aktivist tapan zatlaryny video ýazga alyp bu wakany Polşada ýerleşen Annaýew we adam hukuklaryny goraýjylara habar beripdir. Şondan soň bu bukça ýok edilipdir. Paraşok hajatkana goýulypdyr, galanlar video ýazga düşürilenden soň howlada ýakylypdyr. Diýip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda edilýär. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivistleri ýygyderli batyrşlara tedebar edilýär. Güýzde aktivistlere batyş artdy. İstanbulda onlarça aktivist polisiýa çağryldy, bir näçe adam deportasiýa merkezine ýerleşdirdi we soň tutsak edilmegine esasyň ýokdugy sebäpli boşadyldy. Adatlyň özel habar berişi Alişwiliň 11 oktýabrynda İstanbulda näwelli 5 adam 3 tane türkmen aktivistini şol sanda Ediyet Mehmedow we Nurmuhammed Annaýew gençmäge synanşdy. Adatlyk radiosu aktivistleri hüjüm eden adamlaryň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri bolandygyny anyklady. Hüjümde Ediyet Mehmedowyň gözüne we burnuna şüket etdi. Mehmedow özüne fiziki zorluk görkezmek ýaly haýwatlaryň ýygyderli atylýandygyny we başga da dürli gorkuzma usullarynyň görkezilýänligini habar berdi. 3-nji gün men gapynyň öňüne ölüp düşýän taşlar gitdiler. O taýda onda da hat ýazylgy, ýani kompýuterda ýazylan aýagyny denk al. O bas ýani ýeriňi bilip bas. Etýän hereketiň bilip et bolmasa seni öldürür. Diýip Mehmedow 10 martda azatlygy gurrun berdi. Türkmen Helsinki fondy türkmen aktivistlerine salgylanyp provokasiýanyň opozisiýanyň tahna diýip adlandyrýan 10 mart prezident saýlawlary bilen baglanşykly bolup biljekdigini belleýär.